Salam dostlar, salam oturalımsınız. Yengil ağacığınız hemen sağlık mı? Bugün şeydip aylanıp ben arıqta qoğada iştenen boş günümde boş günüme qavatlavım şeyler yerde başardığımdan başarıp bilsem Gürcistan'daki işler var da aylıklar var da ve ödümün nerede bir iş tapışım var da yine şama meyde statlar var da kurumlarmaya çalışırım. Kurumların başından başlayın. Tbilisi'de iş tapmak katı bırak satışmıydı. Atallara CV'le bakmayı kayıttı. Sant bolu bir işleyen olsan 45'ları, afsanın kamak üstü olsan 40'ları dedi. Velosipedlerin iş yapılıyor, motorların iş yapılıyor, hatta piyada da iş yapılıyor. Güllük 100'ları, 120'ları. Yatak çağırgacını verip, masal verip o hiçim oynama koy. Ben eğer işleyecek olsan olur yani işler ama. Men bir sana anlattığım şu an işlerden kevir dostlar. Her kil işlerde işleyen ma, her kil aylıkta işleyen ma belki. Senin edek şu gören damdım depedine çıkma. Sığınaştım son çıkıp bilmedim sebebi. O vaat bunlar real garderli koyup bilsem arasına videolarını koyarım. Bunlar real katı garderli yönü epetlice bir yok orta duruşuna aktı. Şu vaatki görüşünüz yalana. Şu kara görünen yerlere duruşuna bağlık. Depesem duruşuna aktı. Hazır bilem ok bileceğini gar olmam mümkün. Son yok ortana çeyinde dedim. Etal gitme için. Epet yer bardım son idma ettim. Son köyedeyim. Hal görüyen dağlanmadım. Şu tayarlarda görünen olsa neme vardı. Täze dören bir şağlok çeşme vardı. O da täze garın yap başlama ulen döredi. O şağloğum şeyle odan görünüyordu. Şu taydan şeydip işe her gün çıkıdemde şeyler şu yerden yorak gittiğini olsa her yerde işe çıkıdemde serettim şeyle. Odan şağlok görünüyordu. Şağlok akşuyorun okyanı suakkanı doğru bilir ya. Benim hani göreyim, barlak göreyim gideyin, nehilekka deyip finanstam sonra Emada mengine bile gidecekti, böyle bile giderliydik. Yarısına vardık. Çeşmesini gördük, dağını gördük edil. Ulu şağloğuna yetip bilmedik beranan, idimde kaytmalı olduk. Ama izle kaldı. Nasıl ne var hemen yakın zerkalak kolun. Üstüne çıkıp bassan tamam. Yukarıda akayım parmağını okudumu daşlaşa. Yıkıldım. Yukarı çıkayım deyip katı dağışken elimi arttım. Birinci yalnızıma yeki aytmalım. Ben yukarı çıksak olsam yeki aytmalı. Kol kaysam ayağı dedim ay çıkıbilem yok. Problem etken. İkincilik bilenim. Seretap olmadım mı ne hemen bilem o. Tıyıp dayağım taydı. Yıkıldım elimi arttım. Böyle. Böyle yavaş gülen ayları. Hadir hemen 400 metre ala yukarı çıktım olun. İntiğime badır berik. 400 metre toğrak yankı görünen şavlok diyen mi? 400 metre toğrak bardır. Ben gördüm şu an nerede Gürcistan'ın Kazbegi diyen şehirinin golayına yerleşen Kobi Ovası'nda. Kazbegi'nin evet hakikati Stepan isminde köp kişi bilenler eğer berde yaşap görenler olsa ya da Gürcistan'a biletleri olsa Kazbegi şehri önkü kan adam Stepan isminde. Hadram köpçülük tarafından zaten Stepan isminde diye bulanılıyor. Şu an gibiden yaşap gören yerimizde Kobi değil ya, yine şu yeri Kobi Ovası. Bir böyle oy, yine şu birden kampımızın ağrısında yine dağıl görünen raydım yok, yine Kobi Ovası'nın yine bir böyle ova. O yerde de yukarı gittiğin kabel karlar var, asma yollar var. Dağın tepeden alıp gidiyor, Sky'ın yani garda tipleyen yerlere da atlar alıp gidiyor, odan
peyzajlar, skeneri, näme diýilýär manzaramy, şo manzaralarda hatır görüp bilýäs. Soň biziň ýaşaýan kampymyzda mene şu taýda kampymyzdan daşynyň göräme gaty gowy içine komnatlarym biz maşgala komnatyny ýaşaýanlarymyz üçin maşgala komnatlarym kän bir erbetdäl. Beýle komnatlarym erbetdäl her kimiň öz saklaýyşyna bagly ýöne ýaşaýyş şertleri hakykatdan birazjyk pisrak. Meň pikirimçe ayak ýoly bilen ýuwunma ýani banýadat, hammamdat birazjyk şertler pisrak. Başga ýagdaýda ýene oňsda boljak. Hawa ýagdaýym edil şu ýerde şu wagt -7 gat soğuk däl. Edil şu ýerde edil şu wagtky hawa gater we soğuk däl. Elbetde daşarda köpräk dursaň şetdiýär ýöne. Kä halatlarda -20 holgun garýagan onuň öňküsünmi ýa garýagan soňküsün dolýadym üçin oňana -30'dan galypdyr. Ola mesal sebäbi bu ýere men alan näme görärä 1,5 kilometr ýerden, ýani deňiz derejesinden 1,5 kilometr ýokarda ýerleşýär edil şu Kazbegi şäheri. Galbertin näme hawa inni dekabra geçtik. Dekabrda kış başlady. Gowy soğuk başlady. Garlar düşüp başlady. Birinji gar ýaganna talara geräpdi da edipdi. Soňky gar ýagany bärine daş töwerek şular ýagdyrşyna. Bak. Ýanmyda da bir öwliýa bar ekeni. Soňra şu görýän şu ýol kuluklamydyň tepesinde ýene-de elini uzatmagan däl boly. Hristiýan ortodoks dinine değişli bir mescit mi şolara öwliýa bar. Edil şo depen gapdaly aňarazyklar zatlaryna da ýene guburlarda atlar görse bolýar, jaýlanan nemeler, suratlarda atlar ýene ýelmeli. Hawa barada, bäriniň awalary barada görüňeden bolsak, esasy mesele men bu ýerde näme etýän. Bu ýerde işläp görün dostlar. Bu ýere işlemene geldim. Men birinji işlemem görüňgerin başynyň başlaýyn. Sentýabrda Gürjistana geldik, sentýabryň aýagyna Gürjistana geldik. Soň 2-3 gün ýala goja deniňizde dallyk sebäbi birazjyk ýadapdygam, ýolam ýadat ýadam meni. Bir gün uzaklygyň ýolla bolmak, kwartira baryp ýerleşdik, hostela baryp ýerleşdik. Nomer allyk, kartallyk, onallyk, munallyk 2-3 gün ýaly güýmenlik şeydi. 2 günden soňam iş gözlemäge başladyk. İşem Tbilis'de iş tapmak katı biran satışmady. Esasy otellardan iş gözledik sebäbi birazjyk ingliz dilini ulanyp bilersi ýa-da türk dilini ulanars ýa-da Hytaýlar şeýle urken eken köçede şeýle Hytaýlarga wat diýler. Hytaýlaryň zatlaryň gelip biläjek otellaryna esas aýlandyk. Onam ýene Çynar APP ýani Hytaýyň bir APP-sinden görüp şo taýda 5 ýyl 4 ýyl otellar aýlanyp iş gözledik, iş soradyk. Otellara CV-lerimizi goýup gaýtdyk, zat etdik. Näme garaşdyk bolmady. Bir gün uzak gün ýolla bolup şeýle ýani iş gözledik. Ertesi gün restoranlardan gözläp başladyk. Her hili, her türlü restoran bar bolsa, öňümizden bir normallyca işläp, işgär alaýjak bir normallyca restoran bar bolsa, gözlemäge girip soramaga başladyk. İşgär gerekmi, işgär gerekmi. Soň oňam ýene netije bolmady. 2 gün geçti, 3 gün geçti. Soň bir nomerden jaň geldi. Alsak bize diýdi ki işgär gerek. Siziň haýsy bolsa biriňiz işe gelip işläp bilýär diýdi. Salgysyny alyp täzeden şo kafeýe gidip gürleşdim. İşe başlap bilersiň diýdi. Dil şowuny işe başladym. Aýlyk ýagdaýy 40 laýdan berjek diýdi. Zatlar afsandyň kömekçisi, ýani afsant bolup işleýän bolsaň 45 lary, afsandyň kömekçisi bolsaň 40 lary diýdi. Kim neçen soň sordy men, şu wagt men afsantmy ýa afsandyň kömekçisimi? O da diýdi afsandyň kömekçisi. 40 lary bolany şu wagtlar 27 lary, $10 bolýady. Ondan aňyrda da 13 lary. O da $5 töwerek bolýam näme? Ondan jemi $15 işledim. Ondaşynyň indi dat ba, tipswa. Tipbox tip köp restoranlarda attara baranda ya marketlarda da baranda görýänsiňiz rus dilinden näme bolýar, bilemok türkmen dilinden näme bolýar. Belki türkçede bagşiş bolýar, şoň üçin türkmençede de bagış bolup biler. Sebäbi bagış etýärler bir zatlar. Gotujuk bolýar, özleri getirip atyp bilýär, ýa-da mesele diýip şey edip eline goşuryp berip bilýär. Soň hemmetini şo guta ýüşürýän. Akşam saat 12'de açyp hemmemiz paýlaşýar, deňme paýlaşylýar. Onsoň indi
Olam günün dowamyna men alyp görünme, bir gün 10 mäs, bir gün 20, bir gün iň kän alamda 20 mäs alym etýän. O da ýan kaýtsymal 27 laryň $10 bolýady şo wagt. Häzir 28 lary $10 bolýar. Onsoň 20 lary onda 20 mäs alynmasa $10 ýetmeýän iň adyndan. Indi diýjek bolýanym, men günnelik alýan aýlygym $20 ile $25 aralykdadyr. Yani ondan kän däl. Anan az boluplar arasynda ondan kän däl. Şo ýerde dursam biraz güýşýän, şoň üçin ýörap barakam gurunlaryň. Şu ýerdeden bir çeşme bar. Digelerinde hasam odan görnýärdi. Indi şo çeşmenin bir kydyn. Soňky videolarym tapsam ýene goýuşduran. Indi ýanky işte başka ýerden kän bir habar bolmady. Garaş diýenler orly habar edersidi. Edil şol 10 gün 14 gün ýaly şo ýerde işledimde şo wagt mende habar bolmady. Eger habar bolmasa başga ýere gitjekdim. Sebäbi aýlany az görýärdim, biram işin biraz kynrak görýärdim. Jogapkärçiligi has üstüňe ýüklenýär. Xitaydaky ýalagamda, Xitayda töleler diňe online göni zat alyp durkan tölenýär ýa-da gidip baraka gapyňana tölek gidilýär. Bärde bolan olar ýalamda bir hili ütkeşigrak sistemaga girişinçe men biraz kynrak düşdi. Onsoň aslında da biraz ütkeşik tatlar etmekdi. Men afsanslyk öňem etdim, şoň üçin indi biraz ütkeşigrak tatlar edip görmekdi, barlak görmek. Gelemde şu ýeriň çeşmesi duruşuna başgaçady. Häzirki çeşmeden galan görünýär ýeri. Buýlaryň galanlygyna geledim. Onsoň görünýär eträň. Näl howan folklugyny. Buýlar bir garşy ýalak, bir garşdanam has galyň. Soň üstüne gar örtüp dur edil, garlan bil ölçeseň belki 3 garş, 4 garş amadyr. Soňra kär tanşlarym, natlarym maslahat berdi. Dil bilseň has Xitayca da bilýän bolsaň Xitay firma käna bärde diýdi, Xitaylar bilen nidi işleş bilersiň diýdi menem. Aha, bu bir täzelik bolýa. Men Xitay firmalary göreň, näle bolýa. Onsoň bir ýere gaýdamda men hiç ýyl Xitay başga tanaýanym ýokdy bärde. Şoň üçin näme işim bolsa bir wada işler, ondan soň ýoşuk bilen men Xitaylar bilen tanyşyp öz işimde adym ýetgedirin diýen niýetim bilen gaýtdym. Bärigem geldim, sana olan berin salgysyn berdi, sag bolsunlar, kömek etdiler. Bärik geldim, geldik dogrusy. Gelen atymyz futbol kalja geldik. Häzir görýäňiz, şuleşikden bilen birazjyk sowrak. Ýanky Kobe otunyň bärsindäki daň etini ýerleşýär bir bölene geldik. Köni zaýlar. Geçen gedegen bir gedek geçipdim şu taýdan. Ömsümlük hiç ýyl adam ýok diýen ýaly. Gater ömsümlük. Gürjistanyň başga ýerini bilemok. Men sebäbi diňe Gürjistanyň paýtagty Tbiliside biram şu ýerde. Kobe owasynda biram Kazbegi şäheri, şäherçesinde bolup gördüm. Ýöne şu töwerekdäki jaýlarda atlar. Şular ýaly köni ýerki jaýlar, taşlardan edilen. Ýaşaýyş baki hewat bir adam görünýär ýöne. Gat seyrek görünýär. Gat bir kän bir adam ýok. Intek gat kän görjülerde oly. Tanap bilmem üçinem. Olar ýalak bimelad etmek islemok. Şoň üçinem bärde birazjyk gürlemen kesip geçerim. Video alyp bilsem video almağa çalışarım. Ha, jaýlarda atlar görünýän bolsa, has köne jaýlar. Yani tebigatı işeyle ovadan hovatı şeyle arasında nire varsan çeşme, ovadan dağlar ya kanallar, deryalar arasında da hovatı var. Onun yerde kaldık. Gelen günüm hovada katık oldu. İş yerleştim, berdedim. Elbette işkar var, işçi. Yani ilk köşktaydım da kerkimin etdiğini işin etdiyiz. İşler katı ağır değil. Beylekilen ayçına uğradım. Kaviyerleri ağır diye, kaviyerleri katı ağır değil diye. Yani her kimin özüne göre. Men üçün hareket edýän işim ilk gelen atlan biraz kynrak düşdi. Sebäbi on 7-8 ýyl ýalakdan kän olar ýaly işler öýde dedik görmem soň, indi öýde bolmam soň biraz kynrak düşdi. Ondan soň bir öwrenşik gitdim olar ýaly. Kynçylyk çekmedim. Ýöne kaviyerleriň ayçyna göre kaviyerniň işi tozanly, çyý
hapa hemem ağırdatlar etja. Käberinin aysına ora yengil diňe hereket etja. Üýmene gaýtja. Aýla geçip dur. Ondan enne aýlyklar barada aýdyp bereň. Öz aýlygym aýtsam gelemde 20 mun ýaly işledim, bir aý dogry işlemedim. Günlük kasaplan emeň. Günlügem däl, her bir eden işime. Her gün näçe işletem, şonça da aýlyk tölýärler. Belekle işler elbetde sagatyna gitdi, sagat işleýär, şowun şo sagatynda bolar ýa, ondan gadetdi. Soň men aýda şo birinji aýda işleýän işligim. İş nemem 800 den gorak golly, 850 teorak golly 20 gün üçin. Ikinji aýda 30 gün üçin 750 800 teorak golly. 800 tähel etmedi. Indi üçinji aý minni görmeli. Daly. Bilem o käderlikçe ýöne. Indi bärdäki esasy aýlyklar, alýan aýlyklary $700 dostlar. Iň pesi $700. Egerde sen işiňe normal gitýäň, normal gatnaýaň, barýaň, hiç ýeli işiňde kemçilik bolanok, sen agyr işläp janyň berip işlemene gerek ýok ýöne. Özüň normal işläp berseň, eger özüň işiň baý bolsa, belli işiň bilýän bolsaň, işiňe belet bolsaň, başga bir diňlemäge gerek ýokça öz işiňi özüň etip berseň boldy. Iň azyndan $700. Şu ýerde $700 alýanlar amma ýa $1000 geçirip alýanlar amma. Meniň bilýänim $1200 çen alýanlar ba. Olam 12 saatlap işýärler we $1200 alýarlar aýlany. O, şu ýerden görünýän soňky bölüjüne malaýyn. Şeýle. Daň etren ýerleşýär. Çaýlan oturan ýer gatgowy. Köp nimede garda adam saklayanlar, şemalda adam saklayanlar kan soğurum olan alır diyen. Odan çıkan yerin hem şular ýaly. Yol beýle Kazbegi şäherçesine gitdi. Kazbegi şäherçesine de eger maşinle gitseň 20 mund, 25 mund arkaň barıp bolýar. Bu ýerde Hytaý firma işler bardy da ýani. Esas satlara aýtdym ýöne ýeneden bir aýtmaly atlamyň beri. Aýlyk ýanky aýtmýar $700 hiň adyndan ýöne 25 gün käwr nemelerini nemelen bolýar. Menejerler bolýar, şo menejerler 26 gün ise 26 gün, 24 ise 24 ýetkap bilýär. Ýöne esas 25-26 gün dogry işe gatnasaň aýlygyň dolşa $700'dan iň azyndan alyp bolýar. Ne käwirler wa birazcık yaltalyk edýär ýa-da ýa tıkalýar, ýa ya işe barmamaly, işe baranok, şolar ýalyadlarda aýlyk az alyp bilýär. Ýanky çeşmeň bär tarapy şöyle. Edilşi Kobi owasyna Hytaý kompaniýada işler şular ýaly. Yani aýlyklar şular ýaly. Näme iş etýärler diýsem bu kompaniýa eden işi ýol gurýar. Gerek bolsa dagy köp tünel atýarlar. Ya olmasa da çeşme kanal baýarlaryny şular ýaly. Bilinýän ýanky çeşmeden başga bir çeşme. Şeýle bir çeşmeden köprüde atýarlar. Esas işleri ýol gurmak. Indi men özüm näme iş etýän diýip sorasaňyz. Şu görýän ulakan bir tonlamyz tünel üçin şeýle duruşuna. Aňram şular ýaly baklykda. Eýem belki müňlerçe ýüşürip goýupdyrlar. Şu betonlaryň ýasalmagyna kömek etýän. Olar armatur dokanlar var, armatur dokaya soň getirip galyň içine oýanlar. Ýanky armatur getirip goýýar, soň menem ýanky galyň berklap çykkan. Boltlaryny atdym, galyň berklap çykkan. Soň beton oýançylar gelýär, beton oýýar. Ondan soň ýetir atjançylar gelip atýar. Çıkaryançylar çıkarýar. Yani her kimiň öz işi var, her kimiň aýlygy başgaça, her kimiň zady. Ýöne biziňini aýlyk adamymyz menine plan salýan isem yalan söýleýän. Yani öňkü alan aýlyklarym ýa aýtdym. Birinji aýymda 20 gün işläp $850 töwere aldım. Ikinji aýymda da 30 gün işläp $800 sehal etmeýän bir pul aldım. Indi işleşiňe bagly olam, özüňe bagly älädir. Käwat maşin döwülüp beton gelmän bilýär, käwat bärde bir başga bir maşinka döwülüp betonlar çykarman bilýärler. Olar ýalyadlarda eger owun iş bolmadyk ýagdaýynda men aýlygym ýok bolýar, işim ýok bolýar, owun boş bolýar. Şoň üçin belli bir aýdyp bolan, her aýda eden işiňe gara. Men üçin gat rahat iş,
Elbette işçi olup işleyen. Yitçeliğin hemen yok. Arış kaydım yok yani. Rahat iş. İşe gelmeli atım gelen. Son ödüm haçan kutartam işten çık gitti yani. Onun yanı bana plança açın. Garaj ya plança da gelip sakla oturanım yok. İş katı rahat iş. Şu yerde men kabel karım bardığını istittim. Gören olsanız kabel karlar işe başlaptır. O dağın dependeçenini akit ya. Görünmeyen yalla verdi. Her kolayını var görköt bilsem hem görködür. Bu kabel karlar bilenem yukarı. O donun gözülün görködü. Esasen am şu dekarın aşına sezon başladı. Şu sezon açıldı. Garda tipişlik başlaya. Ana yattan çıkan garda tipişlik başlaya. Şu sezon üçünüm şu sezonu adamlarım şu garda tipma yetip bilmek için böyle kabel karlar işliyor. Yine de Kazbegi şehri var. Şu yerde görüyen olsanız yine dağlık, bu aptalım dağlık, ortası şeyle yol geçip gidiyor. Yol görünen neler yani açıklıklardan. Hol Ağırdak işteki görüyen dağımız var. Şon eteği aşağıcığı Kazbegi şehirceti. Şehir değil ya da yani şehir diye ya bu lokanda bir 5-10 tane köçesi vardır şon için. Kazbegi şehirceti. Elbette bu Gürcistan yurduna 4 milyon olayım ne halka 11 milyon Tbiliside yaşıyor. Gözde getirmen başka yerlerde adamlar. Yine ulu şehirlerine kan olup bilir yani bular yal çet yerlerine. Gati asan adamlar var. Sekati seyrek katil. Birim şu at yaşap öğrenirmiz. Rusya, Dağıstan, onun Grozny Çeçenya, başka ne ama Karaçay Çerkezski, onun Demirgaz Ossetya, Güneyorta Ossetya, Gürcistan değişli, artık Demirgaz Ossetya, Rusya değişli. Rusya'nın seyrek edeyim. Bir saat şeylerken bir saat gitsek Rusya var ya. Bu yer emin ya Kobi Ovası'nın başka bir tarafı. Şular yalcayları var. Kobi Ovası'nın başka bir tarafı. Oo, daylan şehir, daylan niye daylan sen şeyle. Allah kayıtları var. Adam adı yan yok yani, yan eliyalar oynayalar. Bu Kobi Ovası'nın durulu samine şular yavrak. Könürazcık duruluzcukları, könürazcık cayları. O tayda polis denemesi var. Hanada kabel kar. Ovalarının atlarının yaşayış sayıları atları. Katı bir hili köyünü haravacılık ne görüşüne diyalı. Şu yer turistik bir yer. Turistlerin kendi gelip sezonunu şu yere gelip şundan yukarı gidip o dağın depelerine gidip garda tıyıpıp aylanyan geziyen yerlerden bir yeri. Yani çaylar Könüre kadimki belki SSR Sovyet devrinin kalan çaylar. Onun Amerika olma mümkün köpüsü. Kabel karın durulmasına da geldik. O tayının dağları ben birinci gelip görüyorum. Katı odan eken. Yine verem yankı kabel kar başlayan yere. Biletlerin bahaları hem şeyleydi ya. Eğer sezonlayın 10 günlük satın alacak olsan 460'ları, bir hepteli alacak olsan 370. Şimdi bir de sadece bir gedeklik alırsın. Bir gedeklik alacak olsan 20'ları, eğer 3 gedeklik alacak olsan 55'ları. Bahalar ardan nel sever sezonu şuları al olan. Teorekte naharhaneler var. Yine sucağı satılanlar var, kofe satılan yer var. Şeyler hakkam Kobi Ovası'nın bir kaptalı. İkinci bölümünü işte nasip olsa şu yerden gitmek kan bir gün. Bu sezonum kurtarmak yankı yok orada. Garda taylayan yere gidip görürsün böyle. O yere gidenden sonra yine kalan informasyonları minik videolarda paylaşan da size görkeder. Belki Gürcistan işlerini bilecek belki işler var da yine birazcık bilen atlamaydık geçen. Katı bir kan malumat bilen iseme yalan sormuyor. Gürcistan'daki belki işlere en esası köpçülüğün edip nemet yani işleri bırancılıklarına kuruluşu işleri. Bizim kemine şu an kuruluşu edilen bir kampanya son iş yapıyoruz. Bu real kampanyadan belki yine de yüzlerce var. Her bir kampanyada milyonlarca adamım işleye.
Käwür ul kampaniyalarda müňlerçe işleýär, kiçilerde belki ýüzlerçe işleýär. Ýöne guruluş kampaniýalary ikän meň eşdişime türkmenler hem esas erkek adamlaryň esas işleýänler guruluş kampaniýalaryny işleýär. Günlük төлenen ýagdaýyna 70'lardan 100'lary, 120'lary açan barýa diýeşdim aýlyklary. Anyk bilemok sebäbi. Gözüm bilen görmän bir median işiňe görä aýlyklary ütkä, şoň üçin planat diýip bolmaýar. Indi yana ikinci esasy men bilýän işlemden biri kuryerçilik. Nahar daşama ýa bolmasa yana ele bele satyn alan zatlar daşama işleri. Adam Wall programmasy we Yandex we ýa-da yana Glovo we şularda Gürjistanda işleýärler. Ne bulan aýlyk barada aýtsamam, olam bir belli bir aýlyk sen plan çalýan ýa sen plança gazanýan diýip aýdyp bolanok. Ýöne işleýän oglanlaryň adynyň öz agzyndan eşitmem bilen täze başlan biri günlük 100 bary arkan alyp bilýär. Ýöne 12 saat ýaly işlemeli. Onu velosipedlenem işläp bolýar, motorlanem işläp bolýar, hatda piyada da işläp bolýar. Piyada işleseň bilemok näçe biraz yakınrak yerlere berýär, biram puluny azrak beren bolmaly. Yakyn ýere ýöre bertip gaýdyp bilýär. Soň velosipedli bolsa biraz daşrak yerlere ýöne puluny biraz köpeltýär. Indi motorly bolan hasy zorak yerlere ýene-de ýanky her bir daşan kuryer näme üçinem ýene köpeltýär. Haýdyşlaryna görä aýda täze başlan biri $1000 iş alyp bilýär, kaýyn 12 saatda zatdy. Täze bir däl öňden işläp gören biri bolsa 10 saat dadam işläbim $1000'dan geçirip $1000, $1000 alyp bilýärmişin. Onu ödümin ta işläp göremok. Onu öz tanış olanyndan eşden näme görä. Şolar ýara işler bar. Indi bundan başga da restoranlarda, zatlarda otellarda zat işläp bolýar. Bulam her ýeriň ýagdaýyna görä aýlyk bar. Ýa men aýdyp bererim restoranda näçe alýan, 40-40'lary alýan. Sonra 50'lary içeni galdyrjak diýdi. Ýoňdaşyna mene tipis düşýär, bagyş düşýärmi. Şo düşýär, olam näçe bolsa belli däl, belli bir näme ýok bolanlygy üçin plan aýlyk diýip aýdyp bolanok. Ýöne elbetde gaty kendäl gaty bir aýlyklary gowdal. Onsoň eger restoranlarda elinden pişirme işler gelýän bolsa, onu has gowy pul wady berdim. Ýöne kömekçi bolanda günne 80-90'lary alyp bolýar diýe. Egerde poweryň özi bolsaň, aşpez bolsaň, onu günlük 100'lary, 120'lary ýatak çaýyňa çenip berip iýje işleňä düşnükli ýa möhüm pişirotiň özüň iýje işleňä demep bilýän ýöne. Ýatak çaýyňa çenip medadyňa çenip öpçünetýärler, goja ýerde işleseň. Olam ýankyal adymdan aýlyk $1000, $1,500 alýarlar diýýärler. Ona men ödüme kan aşpezlikden başym çykmadan işläp görmem soň bilemok. Soňam indi esasy men öz iş gözläp beren atlam gabat gelen käbir nemelemde zat gatelle türkleriň gazinolary kazino diýilýärmi, ondan kumar oýnalýan ýerler. Oyun oynayan, oyununu utsan, alyan. Ol hökman kumar diýilse, kartda oynalyan kumar däl. Her hilek. Inni häzirki döwrüňe şeýle bir maşinkalar bar, ullakan stanok nämeleri. Maşinlar bar, ýa-ni şo maşinada oyna. Başlan. Oynayan, utsan, utan pulun näçe köpelýär, şoňa goýan pulun näçe köpelýär, utanyňa şolar ýa gelýär, girde çytwa. Maksat beremok hiç kim oynamagy. Ýöne egerde işlejek bolsaň olar ýaly işler, amma türkçe bilseň, inglizce birazcık bilseň olar ýaly işlerde de işläp bolýar. Garaz Gürjistan men bir sanan zatlym şu wagt işlerden käbir dostlar. Her hil işlerde işleýän, her hil aýlykda işleýän, belki meňne Xitay bir ýanky iş gözledim diýdim, 2 gün 3 gün iş gözledim. Şo iş gözlerimden online hem iş gözledim. Şondan maňa emailma ýazanlar boldy, jaň edenler boldy. 2 tane Xitay kompaniýa, Xitayça bilýän bolsaň, bir de Xitayça bilýän gerek. Ýöne gürji dilinden bilmek gerek diýdi. Eger gürji dilini bilýän bolan bolsam, on ikisine de arkaň gidip biljekdim. Ýöne bir aýtdy gürji dili hökman däl.
Bir de ingliz dili bilen Xitay dili gerek deydi. Bolya işlemelerin ofiste esası neme etmeli, hani tercümeçilik ya olmasa şanyal. Şokça işlerini etmeli. Aylık ya da aylık ne olur dese mün yarımları olur dedi. Galanım üstüne bonus olur dedi. Şu Xitay kampanya olsa şu bonus dilen bir adı var. Xitay kampanya bonusu da işlemeye benim fikrimce. Yani bonus bilen ne olacağı belli değil. Rahat dedi benim bir işime gelmeyen düşünüm. Olay o yere barmayı, o yerden interview almayı neme bildim de. Bäri kaytdım, sebäbi wagtym gatadı. Bärigem barzak diýip söz beripdim, şoň üçin bäri gelip bäri işe başladım. Galan işlerem ýan kaytçym ýaly. Ol ine şul iş ba, bu iş ýok diýip bolan istenlik iş ba. Dünýäniň ýeresinde bolsaňam her hil işler ba ýöne. Men şu ad bilýänim, köpleriň işleýän işlerini aýtdym. Şolar ýara iş ýagdaýlary ba dostlar. Dostlar, bilemok bu videony siz näle görürsiniz ýöne. Informasiyalar topladım ve bu informasiyalar size peydal bolar diye umid etken. Yayın olmana bu Gürcistan'ın arada käwirdatları öğrenip bilensiňiz diýip pikir etken. Şoň üçin halarsınızam diye umid etken. Eger halan bolsaňyz, halamadygan bolsaňyz, ýani gollaw hökmüne like berem, kommentariýa. Eger soralaryň barsa sora bolup, bolmasa da öz gollawlaryňyzy kommentariýada bermeňizi. Eger de yine de şular ýalda şerýurda gitmek isleýän ýa-da şerýurt barada gyzyklanýanlar, dostlaryňyz, zatlaryňyz bar bolsa, olar bilen hem hasamy ýa bu videolarmy paýlaşmaňyzy haýyş etýän. Şonluk bilen bu videoň soňuna geldik. Bu videony gutaralyň. Ýene-ki videolarda görüşýänçek. Öňüňizde ojaňyza saglyk dileýän. Hoş, sag bolun.